Bizim häzirki yerleşen yerimizin adı Mevlana Meydani. Konya'nın esasy meşhur tanymal yerlerinden biri hasaplanýar bu ýere. Mevlana Muzeyi we Mevlananyň kümmeti yerleşen, häzirki yerleşen yerimizde. Mevlana Muzeyi'nin hovuzunda yerleşýär meniň häzirki duran yerim Selsebil Çeşmesi adlandyrylýar. Ýagny bunu terjime edenimizde cennet çeşmesi diýmek manysyny berýär. Siňesiňiz ýaly ýokardan aşak suwlar çanaklarda akyp duranlar. Kiçi çanaklar ýuwaş bilen suwun akyp gidýän ugruna görä çanaklar ulan gidýänler bu adamyň ýaşaýyş ömrüni aňlaýar diýip aýdýarlar. Ýene-de bir zat aýdaýyn mehriban tamaşaçylar. Bu yerde bir näçe derwişhanalar bolmak bilen 17 sanak derwişleriň otaklary yerleşdirilen. Bu yerde derwişleriň durmuşy barada bir näçe gyzykly zatlary görmek bolýar. Umuman bularyň aşganasyndan başlap ýaşaýyş durmuşlaryny derwişlige kabul ediş, ýagny wagtlary barada gyzykly maglumatlar almak bolýar. Bir näçe eksponatlar, ýagny bu taryh toplumynyň taryhdaky döwür barada gyzykly maglumatlar berýär. Her bir gelen adam özüň derwişlige kabul etmegine 3 gün garaşmaly eken. Şonuň esasynda da egerde derwişlige kabul edilen bolsa, näsiňesiňiz ýaly aşakda ayakkap bardyr. Derwişlige kabul edilen adamyň ayakkabı, ýagny körük görnüşindäki ýere ayakkap salynýan eken. Eger derwişlige kabul edilmedik bolsa, ol adamyň ayakkabı daşynda goýulýan eken. Ine şular ýaly gyzykly maglumatlary bu ýerden öwrenmek bolýar. Mehriban tamaşaçylar, biz häzir Hazreti Mevlananyň aram tapan ýerine yerleşýär. Bu ýerde Celaleddin Rumi aram tapdyr. Bu kümmetiň esas aýratynlyklary täzeden dikildişi işler geçirilen diýwar bezeglerdir. Bu bolsa ähli syýahatçylaryň ünsüni özüne jemleýär. Celaleddin Rumi'niň guwry töwride renkli gümmetiň aşagyna yerleşen. Mevlananyň aram tapan ýeri öz ajaýyp eserini sollugy bilen 13-nji asyrdaky Selçuklular döwrüniň agaç ustalarynyň işlerini görmek bolýar bu ýerde. Aramgahyň daşynda kümüşden ýasalan germegler bolsa, 1579-njy ýylda ýasalyp gurnalan Mevlana kümmeti durquny ütgötmesiz 19-njy asyryň ortalaryna çen saklanyp galýar we 1854-njy ýylda onun içki bezegine käbir zatlar goşulýar. Şol sanyda ýonulan agaçlar taýýarlanypdyr. Ol Horasanyň Balx şäherine 1207-nji ýylyň sentýabr aýynyň 30-nda Sultanul Ulema
Ulamaların sultaniyen at alan Muhammed Bahaveddin Veledin maskalasında dünya iniye. Celaleddin'in kakası ilimli, avraylı paykası adam bolupdyr. Onun Seljuk hükümdarlarına, Könürgünç Türkmenlerinin sultanlıklarına, maslahat berenliklerine şayatlık ediyen maglumatlar bizim önümüze gelip yetipdir. Yaşacık Celaleddin atasının yolundan, atasının ayak izlerini izarlap ulanya. Döwrüň ula adamlarynyň biri bolan Abu Bekir Saragsyň ýakyn garnaşy Celaleddiniň ejesdir diýen maglumat temma. Celaleddin Rumi 1273-nji ýylda Konya şäherine aradan çykypdy. Şahir Konyanyň paçahy tarapyndan bina edilen mavzeleyde Kakasynyň ýanyna aran tapypdy. Ýene de bu ýerde insin çekýän zatlaryň biri Sabr daşlar diýip atlanyrlar. Belentde atılığı duran daşlar. Seni ýa-da bular mermerden ýasalyp, ýagny düzda sabrlygy talap edenligi üçin sabr daş diýip atlanyrlar. Adamlar bu daşy mermerden ýasamak bilen munyň görnüşi ýeke täge ekeni mehman tamaşaçylar.